Berkarar döwletiň täze ýamryň galkynşy döwrüne türkmen telekeçileriniň iş uğurly hyzmatdaşlygyny artdyrmak barada edilýän aladalar döwlet tarapyndan olara berilýän gollawlar we ýeňillikler hususy önüm öňürjülüň dörüjlükli zähmet çekmegine amatly şertler döredýär. Bu asly başlanýşlary özlerine ýol ýörelgi edinip işleýän iş uğur telekeçiler ýurt bäkwetli işleri amala aşyrmak bilen halkymyza zerur bolan önümleri öňürmekde oňyň iş netijelerini gazanýarlar. Iş uğur telekeçiler daşary ýurtlardan getirilýän önümlüň birnäçe görüşlerini öz ýurdumyzda ýyla dyşgana şertlerini ösürip ýetişdirmäge de aýratyn üns berýärler. Bu önümlüň hatyryna banany we papaýany görkezmek bolar. Arkadagly gahrman serdarymyzyň hususy ulgamyň ornuny ýokurlandyrmak barada edýän aladalarynyň netijesinde Sakarşaga etrawynyň geňeş daýhany birleşiginiň çägindäki bu ýyla dyşgananyň işur telekeçilerim subtropika ekini bolan banany bedeň toprak we howa şertlerimize laýyklykda ýyla dyşgana şertlerini ýetişdirmekde baý iş tejribe toplaýarlar. Bu ýyla dyşgananyň umumy tutýan meýdany 1 hektara barabar bolup, onda bananyň müňlerçe düýüni ösürip ýetişdirýärler. Ýeşur telekeçiliň ihlasy zähmet çekmekleri netijesinde bananyň her bir düýbi damjylaýyn usulla suw taşytly ulanmak arkaly suwurylyp, suwuň düzümine yerli we goşmaçy dökülner garylyp imitlendirilýär. Göwnü jaý ýa-da getirilip, biziň toprak we howa şertlerimize uygunlaşan bu ösümlikler öz hasyllaryny bolluk bilen içilýärler. Alman gazananlaryny önümçiligi geňden ornaşdyrmak maksady bilen geçirilýän işler oňy netijelerini berýär. Yerli hünärmenler ýurdumyzda ýyla dyşgana şertlerini ýetişdirilen bananyň bol we betkinli hasylynyň her bir düýbiniň ortaçy 45 kilogramdan gowrak hasy berýänini uly buýsanç bilen aýdýarlar. Ýurdumyzda ilkenjileri bolup banan ösürip ýetişdirmekde baý iş tejribe toplan ýyla dyşgananyň işçileri önümçilik işleriniň gerimine hasym giňildýärler. Hormatly prezidentimiziň daşary ýurtlaryndan getirilýän önümlüň önümçiligi ýola goýmak barada berýän tapşyryklaryndan uguranyp zähmet çekýän iş uğur telekeçiler ýyla dyşganada ösümlikliň köp türlüligini öpçün etmek we olaň sanyny artdyrmaklyga da uly üns berýärler. Ýyla dyşgananyň eşgärleri özleriniň daýhançylyk tejribelerine daýanmak, ilmiň gazanan öňdewarjy tejribelerini önümçilik işlerini ornaşdyrmak bilen bu ýerde papaýa ösümliginiň bol hasyl berýän görnüşlerini ösürip ýetişdirýärler. Daşky görnüş boýunça türkmen gawunyna meňzeşi bu ösümlik hünärmenliň bellemegine göre ýylyň dowamyna hasyl bermäge ukyplydyr. Ýyla dyşgany şertlerine göwnü jaý ýydak edilýän papaýanyň ýetişen pursatyny daşy saralyp, bu ösümliň her düýbine 10-15 sany hasyl bolýar. Papaýa insan saglygyny berkitmekde, adamlaryň iýmisindiriş ýollaryny bejermekde de dermanlyk ösümlik hasaplanýar. Telekeçiliň syna hökmünde ihlas edip ýetişdirýän papaýalary öz hasyllaryny bolluk bilen içilýär. Telekeçiler bananyň we papaýanyň nahallaryny köpeltmek we ony ýyla dyşgany şertlerini köpçülikligini ösürip ýetişdirmek işlerine de aýratyn üns berýärler. Tuton yerli zähmet çekýän Türkmensanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Ferhar Hojulyk jemgyýetiniň telekeçileri şunlary ösümlikliň her bir düýbine ihlasly ýydak etmek bilen oň ýetişen hasyllaryny ýygmak işlerini tapgyrlaýyn alyp barýarlar.